Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Bugün size M2'nin web sahypasy bilen baglanyşykly gysgaça bir maglumat bermekçi. Bilýän bolsaňyz M2 öz resmi web sahypasyny açypdy. Ýalňyşmasam bir hepde 10 gün bolan bolmagy mümkin. O şeýleräk bir web sahypa. Men size bir gysgaça onuň üstünden nämet geçjek. Bu taýda M2 näme, näme üçin maksady näme diýilen ýaly nämelere gysga sada görnüşde bizim jemgyýetimizde ýokary bilimli az bolan üçin emme zat sada tutuljak bolupdyr we biz hem şonu isledik. Şeýle bu taýyny özüňiz okarsyňyz ýöne şu iki tarapynda bir habarlar bölüm var. M2 köpçülik bilen paýlaşylmaly maglumatlary bermekçi, ýani aňtaw habarlary ýaly bir näme diýip kabul ediň muny. Şeýleräk bunu özüňiz owa girip görersiňiz. Entek owa täze web sahypa. Ondan soň iň esasy şu taýy var M2'nin nemesinde, ýani ýurtda bolup geçýän jenaýatlar şikayet etmek, bildirmek, habar vermek ýaly kabul edip bilersiňiz bu nämäni, şu sahypany häzir şu wagt görüp duranyňyzy. Soň maglumat vermek üçin ad, familiýa diýä bunu isleseňiz ýazyp bilýäňiz, islemeseňiz ýazyp bilmäňiz. Ýyldız goýulmadyr, ýani mejbur däl. Onu näme diýip bilersiňiz. Soň mail adres, ýani ulanýan bir mail adresiňiz gerek, ulanylýan. Ýani siz bir zatlar nämeden de bize geler ýaly, ýani M2'nin nemesine geler ýaly. Ondan soň bir käbir sorulmaly zat bar bolsa izine de ýene mail atyp habarlaşar ýaly. Soň aşağında mesele diýip bir bölüm bar. Men basýan sizde görünmän bilerse ekrana howpsuzlyk demesi diýip görkezmeýän ekeni. Ýöne men şu saýlaň diýen ýere basan wagtyn şu näme bölümler çykýar. İş dünýäsi jenaýatlar, syýasy jenaýatlar, döwlet işleri jenaýatlar, daşary ýurtlaryň jenaýatlary ýa-da başga bir mesele. Olary saýlaýaňyz haýsy mesele boýunça habar berjek bolsaňyz. Ondan soň mesele barada diýip ýene gyzyl näme bardyr, ýani mejbur diýmek manysyna gelýär. O taýda meseleni ýazýaňyz. Soň şo mesele bilen baglanyşykly surat, dokument, video, ses bar bolsa, şu aşagdaky saýlan diýilen ýere basýaňyz. Ýani surat we ýazyt nemesi de bölüm. Bu zatlara näme diýäňiz, soň iň aşagda da urat bölümine basan wagtyňyz M2'nin değişli bölümüne gidýär. Şeýleräk bu M2 bilen baglanyşykly düşünmeli yerimiz, ýa-ni köp ýyldaşlarymyz belki gören bolsa da düşünen däldir diýip näme bermäne karar berdik bunu. Indi bunu näme üçin edýäs? Şeýle bir zat bardyr. Türkmenistanda bolup geçýän zatlara habar vermekde gorkýan, çekinýän her türlü näme bardy. Umumyň bir adaty, bir jemgyýet ýok, o taýda adaty bir durmuş ýok. Hemme zat adatdan daşary bolan üçin biz hem şeýleräk bir nämäni teklip etdik. Şu näme bolsa o bolar diýip soň şunuň ýaly zatlary bize hödürlediler. Biz hem şu wagt düşündirýäs köpçülige. Maglumat berip bilersiňiz. Indi bu taýda mysal üçin aýdaly bir näme gorkuzýar diýeli esasanam halkyň köpçüliginiň demesi şolda garşylaşýan ýagdaý. Gorkuzýar, kim gorkuzýar, o näme diýip gorkuzýar, bar bolsa suraty ýene şoňa benzeş nämelerini uğradýaňyz. Bu şol wagty ýagny bir çäre görüljek manysyna gelenok. Bu bir aňtaw nemesi üçin maglumat jemlenýär. Näçe köp maglumat bolup bilse, şonça gowy ýurtda bolup bitýän her türlü haksyzlyk, adalatsyzlyk, hukuksuzlugyň hemmesini häzirden belli almak üçin döredilen bir näme. Şeýleräk bir näme uğradanlar boldy. Sistemanyň gowy işleýändigini aýtdylar.
Olaryň ýa beren maglumatlary nemede kaldy. Arhivlenýär. Eger şol wagt ulanmaly bolsa, ýene näme bolsa, şol wagtda o ulanyp bilinir. Ýa-ni gelen wagty ýagdaýa görä, haýsy maksat bilen gelen bolsa, şoň bilen baglanyşykly. Şeýlerek ýagdaý. Indi ýeneden bir neme şu taýda aýdyp geçjek şu mesele bilen baglanyşykly bolan üçin. Türkmenistanda köplenç halky gorkuzýarlar, ýa-ni aýdyşmaýarlar. Soň bunu diňe nemedäl daş döwrüňizdäki belki ejeňiz, kahgaňyz, doganyňyz, aýalyňyz ýa-da bäriňiz tapawdy ýok. Olaram ýa-ni gorku salýandyrlar. Şolardan islemeli zadyňyz şu. Bolýa, seniň aýdýanyň dogry bolsa, maňa bir neme ýazyp ber. Dil haty ýazyp ber, aşağıda gol çekine. Şeýle bolsa, mysal üçin ekrandan çykyp gurrun etseň ýa tanqid etseň ýa ýene bir zat bolsa meni ýok edýärler. Diýýärler-de köplenç şol. Ýa men diýýäni şu gorkuzlayan adamyň gurrun aýdyp durmän men şu wagt. Gorkuzlayan adam neme diýär? Maglumat berýär. Neme dil haty hökmünde maglumaty almaly. Ondan soň o taýda da yazmaly hemme zadyna ine şul adam şeýle neme çyksa şu Türkmenistanda eýdilýär, beýdilýär diýip dil haty bermelidir, aşağına da hökmä suratda golu ady bolmalydyr. Soň şo zatlaram bize uğradyp bilersiňiz. Ine şu ýollar bilen ýa-da başga ýollar bilen. Bu näme üçin ediljek? Türkmenistan bir gorku rejimi, bir gorku ýurdu. Dyny suud etmäne işe yarajak. Iň soň daş döwrüňizde şeý diýip aýdýanlar, kän eger hakykatdan şeýle bolsa, bu adamlar size dil hat ýazyp bermeli. Türkmenistanyň şeýle ýagdaýda dyny. Eger ol adamlar bilip ýa-da bilmän sizi gorkuzmak üçin aýdýan bolsalar, o dil hat ýazmazlar, o taýda da ýüze çykar. Nemese aňyrsa. Epin riskose iýleşler şonuň ýaly bir neme aýdylsa size töwereňizden hökmä suratda dil hatyny soraň. Eger aýdýan zat hakykatdan şeýle bolsa dil hat ýazyp biler. Dil hat ýazsyn. Ondan soň Türkmenistanyň içindäki neme gelsek gorku bilen baglanyşykly. Ne bir çäre geçirýärler-de, onu görüp görs, köpden bäri daşar ýurtdan esasan kaçak bolup baranlar bar ýurtdaşynda, dokumentlerde olup ýene näme edip. Şolary şolar bilen çäre geçirýärler. 10 saat, 12 saat, 7 saat nemesine görä saklaýarlar. Soraýarlar, näme etdiň o taýda, näme üçin gelmediň, eýle beýle diýip soraýarlar. Ýani şeýle bir zat bardy, näme üçin dokumentsiz gezdiň diýip birinciden ýol ýap, hem bekim dokumentsiz goýdular. İkinciden ýurtda şulary gysyp çykardylar da, ýani daşary ýurda gidip işleýän adamlaryň hemmesi gysylyp çykaryldy. Näme üçin? İş ýok, adalet, hukuk ýok, kazançlar ýok. Hemme taraplaryň problemi. Şonuň üçin mejbur daşyna gitmeli boldy. Indi näme üçin gitdiň? Ýani öz eden zalimliklaryny gaýtaryp saňa soraýarlar da. Mysal üçin seni o taýda gorkuzan bolsa, sen hem o ýurtdan gaçyp giden bolsaň mysal üçin de, ýa-da iş ýok hiç ýerde, kazanç elde edip bilen ok, soň mejbur ýene çykyp gitdiň. Ýa-da iş adamlarynyň käbirleri bar, pullaryny elinden aldyrmajak bolup mejbur çykýarlar. Olaram ýene daşary ýurda çykan wagtda olaram bankrot bolýar-da, köplençde daşary ýurdyň düzgünlerine bilen ok näme mümkin diýip pikir edýärler. Umuman eýle ýa-da beýle ýagdaýlar bilen gaçak ýagdaýa düşüp ýurda gelen adamlara sen näme üçin daşary ýurda gitdiň, näme üçin gelmän gezdiň diýen ýaly soralar. O sorayan soralarına hepmesine cevap verir. Yine de şoların özü. Bu bir çare aslında. Hakikatte bir kanun esasında edilýän ýa-da bir logika boýunça
ýöredilen bir zat däl. Bu bir çäre. Nämäniň çäresi diýip sorasanys, Rus imperiýasynyň gorku çäresi. Ýani Türkmenistandaky ähli döwlet diýip adlandyrylýan guramalaryň hemmesi Rus imperiýasynyň KGB, ýani o döwrüne göre ady üýtgeýär. Umuman imperiýanyň bir guraly, altyndaky ýa-ni astyndaky koloniýalary saklamak üçin bir gural, bir gurama diýeli. Türlü KGB, FSB bolup bilýär, KGB bolup bilýär, ÇK bolup bilýär, ýene näme bolup bilýär. Dürli atlar goýup biler. Ýöne şol ýa-ni imperiýanyň maksady üçin işleýär iň soňunda ady üýtgenine seredip durmaly. Türkmenistanda da şolaryň işi geçirilýär. Ýani Türkmenistanda hakykatdan hem o Türkmenistanyň öz milli o gullukları işläp şolar sonra ýandyr diýip pikir etmäň. O sonra Rus imperiýasynyň islegi we şonuň gurunan düzgünü boýunça soralýar. Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bar Türkmenistanda. Ine şu bolup bitýän zatlaryň hemmesini habar berip bilersiňiz. Ýöne bu taýda düşünüşim boýunça anyk atlar gerek, maglumatlar gerek şeýlere. Soň illeşlerimiz üçin hem ansat bolar. Şonuň ýaly habarlar bermek bu nämäň üstüne. Hem hopsuz hem iz galdyran göne girip nemeler ýazyp uğradyp bilýäňiz. Bu taýda kimden geleni däl, asyl möhüm bolan zat maglumatdyr. Maglumat. Soň üstünde o MK'niň öz işleş analitik nemeleri, bölümleri bar. Olaryň elinden geçýän bolmaly. Şeýleräk bir ýagdaýlar, illeşler. Şonuň üçin ýurtda bolýan zatlardan hiç çekinmeli däl. Hemme zady bolşy ýaly aýtmalydyr. Aýdyp bilmese de şeýdip uğratmalydyr. Iň soňy ýurt üýtgän wagty biz bu jogapkär tutuljak adamlar bar, jenaýaty işlenler. Tapady ýok, aeroportda oturup soranlar bolsun. Ýene başga zat edenler bolsun, hemmesi jogap bermelidir bu eden işler üçin. Şonu häzirden öňünden bellemelidir. Sebäbi ýurtdan gaçyp çykmazlyk üçin, ýene nämesi üçin. Gün wagt ýakynlaşdykça şolaryň hemme nemeleri yüze çykaryljak. Şolary soň gaçmana kömek edenler hem şolaryň eden jenaýaty olaryň üstüne ýüklenjek, ýani alaç ýok. Diýmek, gaçmana kömek edýän bolsa şonuň ýani bilip durup şonuň eden jenaýatlaryna ortak diýmek bolýar-da. Şärik. Şeýleräk illeşler bu taýda aýdyljak zatlar şulardan ibaret. Ýene-de görüşýänçek. Sag bolun.